Menem edil beýle adamdygyny bilemokdym. Ýöne näme de bolsa ýekedälikenim kommentarlarda men bilen bile bir näçe adamlar Steve Jobsyň şol ýaly karakterynyň badygyny geň alyp bir kommentarda görkezdiňiz. Köp minnetler kommentarlarda ýazylan kommentarda iberenlerinizi hemmesini oturup okuduk. Benazarov komandasy bolup indi bolsa näme diýär? iPhone söýjülere ikinji bölüm bilen dogam edýär. Ýöne birinji bölümini görmedik bolsaňyz häzirden bir maslahat. Birinji bölümini görüp, soň ikinji bölümini görüň. Apple kompaniýasy ikinji bölüm bilen dogam edýär. Ýyl 1974. Steve Jobs häzirlikçe hiç kim. We hemmedat şu ýylla başlaýar. Steve Jobs, Steve Wozniak öz çip ýasap berýän dostunyň öýüne baranda bir çuňkda bulaşyp ýatan bir giden tok kabelleriniň içinde klawiaturaň platasyny görýär. Ve buna öntünçekge. Ve şu yerde dünyada ilkinci tapar dörödülün klaviatura, ödem nähil klaviatura basalanna öz basan zadın haýsy şekilligini, haýsy harpdygyny ekranyň ýüzünde görkezip bilýän intek peçada bermärken ekranyň ýüzünde görkezip bilýän we eden işini pozup täden düzedip bolýan klaviaturaň ilkinji platasy. Klaviaturaların hemme klaviaturaların iň ýokarysynda birinji setirine kosan QWERTY diýen hatda şol klaviatura diýip ýa manyny aňladýandyr. 1888-nji ýylda ilkinji öndürilen klaviatura peçat edýän harpy kagyza peçat edip bilýän klaviaturadan bäri şol enni garylan we şol ýygyderlik boýunça Steve Wozniak şol işçiň keçijek programy bolan we ýazan zady edilýän gaýjymlar ekranyna görkezip bilýän platany oýlap tapýar. Steve Jobs bolsa bu zady görüp, bu zatdan pul gazanyp boljakdygyny suwd edýär. Steve Wozniak näme diýär? Bu zat hiç kime gerek däl ýa kime gerek kompýuteryň başyna oturup hat ýazmak diýär. Steve Jobs bolsa senin tek öz öndüren zadyny hiç kime tanıştyrmasaň adamlar nädip satyn alsyn diýär. Garaş edip Steve Jobs öz dostuny ol döwürler kompýuter önümçiliginiň ýaňy başlanan döwürleri kompýuter sergilerine uly ýygnak geçirilýärdi. Kompýuter öndürjiler biri-biriniň arasynda maslahat geçirýärdiler we biri-biriniň ideýalaryndan täze kompýuterler ýasaýardylar. Steve Wozniak bilen Steve Jobs şu ýygnaga barýar we özüniň täze işçiň klawiatura platasyny tanışdyrýar. Hiç kimiň öňsüni çekmeýär, ýekeje kompýuter önümçiligini, kompýuter zatlaryny satýan bir magaziniň eýesi 50 san klawiatura platasyny zakaz edýär. Bularyň biznes dünýäsi şoň bilen başlaýar. Apple bir kompýuteryň önümçiligi. Indi bu ýerde ilki Apple bir däller, ilki diňe klawiatura öndürýärler. Steve Wozniak we Steve Jobs 50 san zakazy bir aýyň içinde ýetişdirjek bolýarlar we ikisiniň el güýji ýetişmeýär. Şeýlelik bilen Steve Jobs öz tanışyna getirýär, ýene bir dostuny getirýär, dostunyň gyýjygyny getirýär. Gara şeýlelik bilen 5 sanak adam bolup ilkinji klawiaturaň önümçiligini Steve Jobsyň kakasynyň köne bir garažyna başlaýarlar. Garanky garaż, tozan, hemme ýerler bulan-bujar ulanylman garažyň gatpysy haçan açylanlygy belli däl. Kerep tutukdan garažyň içinde ilkinji klawiatura önümçiligi. 50 san klawiaturany ýasaýarlar, ulanuşa taýar ýagdaýa getirýärler we magazine ertip berýär. Steve Jobs magazine erterne magaziniň ýeşeýle diýär. Siz maňa kompýuter diýdiňiz diýär. O ýerde tanışdyrylanyna bir nädogry sözlem bolanynyň sebäpli kompýuter we klawiatura diýip tanışdyrýarlar. Gara şu ýerde bir düşünşmelik bolýar. Ve bu esasda Steve Jobs özüniň ýene-de ýalanlaryna başlaýar. Sizde asalam ekran satlykda dur. Häzirlikçe siziň ekranyňyzyň söwdasy ýok. Eger de şu klawiaturalar ýanyna goýsaňyz, ekranyňyzyň söwdasy hem başlar. Ýöne size bir gowy täzeligim ma, onam minniki edek ýük getiremde. Aýdaryn ýa-da şu ýerde öz ideýasyny alyp gidýär. Şu ýerde pikir orta açykýar. Pikir näme? Adamlara kompýuteriň prosesoryny, ekranyny, klawiaturasyny we ýene bir zatlaryny aýratyn almak kyn. Egerde hemme zatlaryny diňe bir kompýuteriň içinde ýerleşdirip bilsek,
Biz ören gowy açyş ederdiýä. Steve Jobs'un ideýeti bilen inni kompýuter öňümçiligine başlaýarlar. Başlanny öňümçilik. Steve Jobs şeýle diýär. Näme atda haly inni kompýuter öňümçiligi başlajak bolsa, kompýuter markamynyň bir ady bolmaly. Gara şey diýdi Steve Jobs özüniň deňi taýy bolmadyk pikirlerini Newtona deňeýär. Newton kellesinden alma gaçdy, şol ýerde de pikirleri kelle geldi diýe, biziň hem diýe magazinçiler gurulşdyk bolan ideýamy oýanny näme deli alma agaçyna ýaplanyp duran Newtonyň şekilini goýarly. Bu şekilini ýokartyndan ýazgy şeýler bolmaly. Täsin pikirler bul sirli deňizde ýeke başyna azyşyp ýören ulokan bir zihindir diýen ýazgysy bilen logotip bolmaly pikir, logotip bolmaly pikir edýärler. Ol ören çalışyrymly we hiç kim bu logotipi ýa tutmaýar. Soň Steve Jobs pikir edip başlaýar. Iň gowurýan ady alma. Sebäbi Steve Jobs vegetarian, et ýemeýär, hiç ýadyr. Ümürtge hatda ýemeýär we iň gowurýan ady hemişe tapdyrýan ady alma we hemişe öder. Onu diýe alma goýulşyň şekilini. Almany bir zada yerleşdirýär, olam üljämiň diýär. Yapraklı alma, togalak alma şekli, bulam üljämiň diýär. Ülje bilen näme tapawutlandyrmaly? Aşagyna apple diýip ýazýarlar. Şonda da diňe şekilini ödüne görşüm, üljämiň diýärdi. Onu men onu diýe dişlä ýerni şundy. Ýöne dişlän şekli çeýle bir Apple'ın dişlenen alma şekli boýunça müňlerçe pikirler ýöredilýär. Hiç biri dogry däl. Her kim kimdir birleriniň dillen dille geçip giden kimdir bir kommentariýatlar şeytan işläpdir diýe. Ada toturlyp ýatylan bir şekil kim şeytan dilden dişledin onu. Garaçy, şodat gara şeýlelikde bir gide nä dogry pikirler bar. Ýöne asyl bolanda üljämi almany üljämiň detmejek bolup dişleýärler. Ýöne inglizçe dişlenen sözüni bit diýen söz ulanýarlar we şu ýerde kompýuteriň bit, megabit ýene şoňa sözler ulanylýardy kompýuter bölümlerine we Apple bit. Şu sözlere gawat gelip dişlenen alma hem bit hem kompýuteriň bidi. Apple sözüniň goýulmagy Steve Jobs hem almyýa. Ol Apple diýip atlandyrylýar we şu ýerde öňler islenlik bir zat şäherin şol territoriýada bir zat gözlejek bolsaň sorag jogap gullugyna degişli bolan bir kitapça, depterçe bardy. Şol depterçeden näme gözleseň birinji boljak bolsaň adyny A harp bilen başlatmaly. We Atari kompaniýasy elektronika oyun zatlaryny satýan bir öndürýän kompaniýa. Apple bolsa Atari kompaniýasyndan hem ýokarda ýazylar diýip Apple sözüni ulanýarlar. Gara şeýlerik bilen Apple bir eýdip ýasaýarlar we Apple biri ýanky magazine satýarlar we Apple 2 uğruna çykýarlar. 1977-nji ýylda Apple 2 öňümçiligi başlaýar we Apple 2-de dişlenen alma 6 sany renk yerleşdirýärler. 6 san renkiň manysy Apple kompýuteri birinji çykanda ak-gara çorny-beler ekran bilen çykan bolsa, ikinji gezek öňümçiligini Apple 2 öňümçiligini renkli ekran hödürleýärler. Renkli ekranyň görkezip bilýän renkleri bary ýok 6 san renk. Ören öňde barjy. Näçe ýyllar öňe ädip bilen Apple 2 gurnalyş pikiri bar. Ýönelerine pul ýok. Eline telefon alýar we näçe ýüllerçe adama jaň edip başlaýar. 101-nji adam ahyr haýyşyny kabul edýär we sponsor bolmana istek bildirýär. Ýöne nädip? 101 sanak adamyň hersine 100 gezek jaň edýär. Yüzlerce gezek jaň edýär. Hersine adamlaň ýüregine düşýär. 101-nji adamam inne bir şundan jaň gelmesin, iň bolman näme edýärni baryp görüp gaýdaryp ýanlaryna gelýär, garajlaryna gelýär we garajlarynaky hödürleýän Apple 2 kompýuterini görýär. Beýlik bilen $300,000 pul goýýar Business Apple 2 kompaniýasynyň öňümçiligi üçin. Şeý dip Apple 2 öňümçilige başlaýar. Bu esasda Apple King satulary bilen kompaniýa ulanýar, ýa-da garajdan çykýarlar, özleriniň ofisleri we müňlerçe satuw edýärler. Adamlar kompýuter ulanmaly hem ofisler Apple King kompýuterini ulanmaly başlaýarlar. Indi Apple kompaniýasynyň wajyp hereketleri, bir geň alyjy hereketleri bar. Ýöne şu ýerde Apple 3 öňümçiligini aýdyp geçmesem hiç ýerde de bolmaz. Näme üçin? Sebäbi iPhone'lar islendik Apple kompaniýasyny öndürilen zatlar bir-birine meňzeýär. Meselem,
iPhone 13, iPhone 14 meng diye, 14, 15 meng diye, 15, 16 meng diye bir-birinden çalaja ütköşmeleri bilen ýöne umumy seredende bari 1 mengdeşirek zatlar. Şo zady Apple 3 kompýuteryny ýol başlajak bolýar. Şo hereketini girizjek bolýar, ýöne barja ýalňyş ädimedi. Steve Jobs prezidentlige taýlanjak bolýar. Ana prezidentlik diýsem ýalňyş düşürme, ýurdun prezidentligi däl, Apple kompaniýasy şeýle bir ulanny milyon dollarlary, milliardlary bolan kompaniýa öwgürli. Indi bu kompaniýanyň özüniň prezidenti bolmaly. Steve Jobs bolsa özüniň ýagdaýyny bilýär. Näme üçin? Kellesi alyp gaçýan Steve Jobs öz ýagdaýyna düşünýär. 1 metrden artykmaç ýanyna ýakynlaşyp bolmaýan, hiç açan ýuwunmaýan, bir hemişe kirli, ýyrtyk myrtyk eşikli saçlary bulanmajar, ömrüne darak geçmedik saçlary bilen prezident wezipetini eýelep, prezident wezipetine oturup bilmezdi. Özüniň şo ýagdaýyna düşündi we siz kimdir birini işini oňaryan adam prezident goýun. Men içerde işçiler bilen bile kuhnyda işçilen kuhnydan nahar ýeýin we işçiler bilen bile işe jogap bereýin diýe. Apple 3'ü satyp berilmeli. Şu ýerde Pepsi kompaniýasyny ösdüren, Pepsi kompaniýasynyň marketology bolan Scaly'ni işe çağırýar Steve Jobs. Steve Jobs düşündürýär, biziň öndürýän zatlarymyz bir-birine meňdeş, biradajyk ütköşüp dögürü. Her gedek birad ütköýe, halkyň islegine görä ütkäki diýe. Ýöne Scaly'niň bir hereketi bardy. Ol bir giden kompaniýalar bilen işlänigi sebäpli baha galdyrmak bilen halka söýgü döretjek bolýardy. Apple 2 $800 donmakdy, Apple 3 $1400 almaýarlar. Halk we şeýlelik bilen Apple kompaniýasynyň söwdasy Scaly sebäpli ýatdy. Hemme adamlar üçin Steve Jobs günakardy. Sebäbi näme? Kompüterler bir-birine meňdeş, eger meňdeş däl bolan bolsa adamlar alardy. Steve Jobs ýygnakda şeýle diýär: "Men şu wagt içinde iň uly ýalňyşym boldy, ýekeje ýalňyşym Scaly seni işe kabul etmek" diýär. Apple kompaniýasynyň içinde uly meseleler, uruşlar diňe Apple kompaniýasy däl, bir näçe kompaniýalaryň arasynda dawalar turup başlaýar. Dawaň başlangaçy Apple 3 önümçülüğiniň söwdasynyň ýatmagyna günäkär kim bolsa, ähli adamlar Steve Jobs günäkär hasaplaýar. Elbette Apple kompaniýasy dörden Steve Jobs we dostlarym bolsa, Steve Jobs'un nädogry hereketleri esasynda Apple 3 önümçülüginden, Apple 3 bölümünden aýyrýarlar. Indiki Apple önümçülük 4 we 5 näme öndürilse, şol önümçülügi goşulmalylar we öz pikirlerini ýöretmeliler Steve Jobs. Steve Jobs interim Apple kompaniýasyna iş dolandyrjy ýöne başga liniýalarda we Steve Jobs näme diýär? Täze bir liniýa, täze bir önümçülüge başlaýar. Täze projektde ady Lisa. Apple kompaniýasynyň näki önümçülüge başlan Lisa kompýuterleri. Lisa kim bolýar? Lisa Steve Jobs'un häki geçen videodaky öýünden gowan gaýdynyň ady Lisa. Akylyna aýlanp başlan bolmaly, biradajyga bolsa ýaşulanandan soň. Garadanla Lisa önümçülügine dogam edelim. Lisa önümçülügi öz gaharyna Apple 3'den we indiki çykarjak Apple 4'ünden hem has gowy derinleýän ýene-de täden Apple'nyň içinde bir aýratyn komanda ýalak edip önümçülüge başlaýar. Şol döwürlerde de Harris kompaniýasy näme? Şol döwürlerde Apple kompaniýasynyň iň uly garşydaşlarynyň biri. Ösüp barýan Apple kompaniýasynyň girdeşinden peýdalanmak üçin Apple kompaniýasynyň aksiýalaryny satyn aljak bolýarlar. Bu esasda Steve Jobs'un ýanyna gelýär. Steve Jobs bolsa şeýle diýär: "Men size kompaniýadan aksiýa alyp bererim. Ýöne men siziň zawodyňyza girip näme işleýäniňizi görjek" diýär. Bul Steve Jobs näme etjegi, näme etjek bolýany hiç belli däl we bul adamyny ýanyňa getireniňden iň owsy getirmezlik. Gaýrat et aksiýalaryny aljak bolsaň, Steve Jobs'y zawoda salman alýar. Şeýdip Harris kompaniýasy intek özüniň öndürip ýetişmedik planlaky ýerleşdirilen mişgajyk daşdan kontrol edip bolýan, ýeňillikli hereket edip bolýan mişgany önümçülüğünü Steve Jobs'a görkezýärler. Steve Jobs üçin bir zady diňe görmek ýeterlikdi. Onu alyp içine okap informasiýalaryny okumak hiç ilade gerek geldi. We şu ýerde dünýäde ilkinji tapar edilen göz görteli ogurluk ýerine ýetirýär. Steve Jobs zorluk bilen şu ýerde özleriniň öndürip ýetişmedik planyny meşgajagy ogurlaýar we Lisa kompýuterlerini önümçülüge başlajak bolýar.
has kızıklı yeri var. Apple kampaniyasının içinde Windows kampaniyasının bir agentleri var eken Apple kampaniyasının Lisa kompüterler intek satıva çıkmağa Bill Gates özünün Windows'ları bilen bile satıwda eýän mişgajyklaram tayar ýagdaýda. Näme diýe? Yine hemişeki şermenneligi Steve Jobs bu yerde yine öňe çykýar. Men öndürjek bolup durandadymy, menden ogurlap sen öndürdüň diýip suwda berýär. Dünýä suwdam näme diýe? Mişgajygyň sen elinde patenti ýok. Steve Jobs asyl onu Harris kampaniyasyndan ogurlady we elinde patenti ýok. Eger Harris kampaniyasy Windows'u arz etse, on arzasyny kabul eder. Gara şu yerde 3 tane kampaniýaň arasynda ullukan dawa turýar, bul mundan ogurlaýar, Windows'a mundan ogurlaýar, iň çal çykarýany Windows bolup çykýar. Gara bu esas şeýlerek, inniki adamlar. Inni iň gyzyklyary var. Apple kampaniýasynyň öz içinde turgan uruşlar. 1985-nji ýyla geldik. 1985 Apple kampaniýasyna Steve Jobs ýokary Apple kampaniyasy öz kampaniyasy bolsa, öz döredän kampaniyasy bolsa, eýem eden işleri bulaşýar we aşağı wezipe düşüp başlady. Inni Apple kampaniýasyna Steve Jobs'un sözü ýöremen başlaýar we ýokary wezipede oturan bir näçe özüne garşy çykan adamlar işden aýyrjak bolýar. Apple kampaniyasının işgärlerine, ýygyna gatnaşyjylaryna ýygyderle her sene aýanyna baryp gep berýär we plan boýunça, Steve Jobs'un plany boýunça soňky geçirilmeli ýygnakda bir näçe adamlar işden çykmaly. Ýöne hemme tersine bolýar. Steve Jobs'un plany boýunça soňky geçiriljek ýygnakda bir näçe adamlar işden çykmaly. Näme üçin? Apple kampaniýasyny pese gaçyrýan adamlar şolaryň tetliği bilen Apple kampaniýasy bir näçe ýyllar togtady we 5 ýyldan bäri eýem ösüşde däl Apple kampaniýasy. 5 ýyl mundan öňki girdeji täsirinde dordan aýakda dur. Şolary işden gowsak Apple kampaniýasy düzelýär diýen maksat bilen ýygnak geçirilýärler we ýygnakda hemme tersine bolýar. Steve Jobs kimleriň ýanyna baryp gep berenem bolsa hemmesi birige we Steve Jobs'y işden gowmaly diýerler. Her ki Pepsi kampaniýasynyň marketology Scully Apple kampaniýasynyň prezidenti wezipesine eýelýär. Steve Jobs işden 100% gowlanak. Steve Jobs 11% aksiýasy bilen işden çykýar. İşe gelip gidip bilersin, ýöne hiç bir zada hökümüň, hukugyň hiç bir zada ütgötmäne, sen hukugyň ýok. Ýöne 11% aksiýaň bilen şu Apple kampaniýasynda eden işiň uly ýaşa berdi. Jobs näme diýär? 10% aksiýasyny satdy. Steve Jobs'un 10% satan aksiýasynyň bahasy $100 milyon. $100 milyon bilen şu bombuş karakteriň bilen ýaşa berdi. Ýok, ýaşanyk. On maksady ýaşamakda $100 milyon alýar we 1985-nji ýylyň aýaklaryna özüniň Next kampaniýasyny düzýän Apple kampaniýasyna garşy kompýuter önümçiligine başlaýar. Steve Jobs näme hereketler edýän bolsa, nähil adam bolsa Steve Jobs Next kampaniýasyny gurnanyna, Next önümçiligini gurnanyna şeýle bir işçiň prosesor oýlap tapdy. Apple kampaniýasy Steve Jobs'tan gorkýar we Steve Jobs'a sen bu zatlar etmek sana gadagan näme? Näme diýär? Siziň diýär $2 milyard var, eliňizde ullukan Apple kampaniýasy var. 7 sana garaj diýýän adamdan gorkýaňyzmy diýip Apple kampaniýasynyň üstünden gülýär. Apple kampaniýasy eýän 1 ýylyň içinde dolu derejede söwdasy ýatdy diýenýäli. Öňki ulanjylar bir zatlaryny almak üçin ulanaýmasa, Apple hiç ýerde satan alanyok. Apple öz ýeten derejesinden eýän 12 esse aşağı gaýtdy. Apple kampaniýasyna inni Steve Jobs gerek. Steve Jobs bolsa Apple kampaniýasyny gözüne seredýärde gülýär. 7 tane adam sebe gorkudaýdymy diýär. Dün tutuş ýygnak bolup siziň täze ýasama prezidentiňizi bilen bile meni işden gowduňyz, bugün näme üçin men ganma gelýäňiz diýär. Garada şeýlelikde arasyndaky söwda açylýar, özüniň Apple kampaniýasyny, öz gurnan kampaniýasyny ýene de gowurýar. Maksadam Apple kampaniýasyna dolanyp barmakdy. Şoň üçin 1% aksiýasyny satman goýdy. 1% aksiýaň eýesi boldy, 10%-ni satdy. Esasda şeýle bir söwda başlady. $429 milyon Next Inc. işçiň prosesoryň bahasy. Oň üstüne de Apple kampaniýasynyň 15% aksiýasynyň eýesi bolsam, men Next kampaniýamy
sizin prosesorlaryňyzda oturýan next step operasyonu sistemamy sizin prosesorlaryňyzda men oturýan we sizin içiňizdäki 10% aksiýaň ýeti bolmak bir näçe adamyny işden aýryp biljek wezipäňe barýan. Apple öz gurnan Apple kompaniýasyny 3 trillion dollar bahasy bolan 3 trillion dollar baýlygy bolan dünýäde iň baý kompaniýaň birine öwürýär. iPod, iPad, MacBook, iPhone garaz aýa degişli bir näçe zatlaryň önümçiligi bilen Apple kompaniýasy dünýä derejesinde garaz özüni söýen adamlar köpüsi şu Apple ulanýar derejä ertýär. Dogry aýtsam bizim öz işimizde ýene-de iPhone'un kameralary bize kän kömek edýär. 5-nji oktyabr 1911-nji ýylda aradan çykýan rak keseli bilen 2003-nji ýylda aşgadanna Steve Jobs'un aşgadanna rak dörýär, rak öýjügi dörýär we Steve Jobs'un özüniň ananýan dini sebäpli aşgadanny operasiýa etdirip ýa-da kestirmeýär. Şol esasda 2003-nji ýyldan 2011-nji ýyla çenli aşgadan ragy bilen kösenip ýaşaýar we iň soňunda da 2011-nji ýylyň oktyabr aýynyň 5-ine bu dünýä gözüni ýumýar. Ölmedinden öň şeýle bir aýdan sözler hasken ýöne bir maňa ýaran sözüni aýdaýyn size. Men o dünýäge gidemde iň baý adam bolup gitmek maksadym ýokdy diýär. Men o dünýäge gidemde men uly iş başardym diýip rahat ýatmak maksadym bady, innem rahat ýatyp bilýän diýip gözüni ýumýar. Bu maglumatlar gyzykly bolan bolsa like basmagy, podpisasiýa etmegi ýadyňyzdan çykarmaň. Begnazarow Kar size iň gyzykly maglumatlar bilen aslında biz kar avtomobil dünýäsi bilen barada maglumat berýän ay kar gurrun berjek bolumda şu zatlarym aýdyp beräýin diýdim. Maňa da gyzykly boldy şu maglumatlar. Nesip bolsa uly tehnika münýän agalarymyz üçin danna boýuşyklar üçin şeýle bir gyzykly maglumatlar taýýarlaýan taýýar bol.